Adatlyk Radiosynyň türkmen sürüjileriniň Farab gümrükhanasyndan Özbegistana geçmek üçin Liwap vilayetinde bir hepde çemesi garaşmaly bolýandygy baradaky maglumatlaryndan soň Türkmenistanyň häkimetleri yerli ýüklöw sürüjileriniň gümrükden geçirilmegini bir neme çaltlaşdyrdylar. Bu barada yerli sürüjileriň emçemesi Adatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlasak 18 oktýabrda Sewitdäki habarçymyz yerli sürüjileriň Farab gümrükhanasyna göni baryp bilmeýändigini, olardan ilki velayetin çärjew etrafyndaky Ak Badaryň awtodurolgasynda nowaty durmagyň talap edilýändigini habar beripdi. Şonda habarçymyz sürüjilere nowatyň 4 günden ýetýändigini we şondan soň olaryň ýörüýte fiş alyp Amy derýanyň köprüsünden geçip Farab gümrükhanasyna barýandygyny we bu ýerde de azyndan 2 gün garaşmaly bolýandygyny hem belläpdi. Sürüjiler bu talabyň ýurduň çäginden üstaşyr goňşy döwletlere geçýän daşar ýurt ýüklöwlerine degişli däldigini hem aýdypdylar. Adatlıkta geçen hepde çap bolan maglumatlardan soň geçen dinç gününden başlap yerli ýüklöwleriň Farab gümrükhanasyndan geçirilmegi biraz tezleşdi. Ak Badaryň awtodurolgasyna nowaty duran ýüklöwleriň sany gün-günden azalýar. Farab gümrükhanasyndan bir günüň dowamynda geçen yerli ýüklöwleriň sany 2 hesse artdy. Dip ýagdaýdan habarly marly ýüklöw sürüjüsi anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz geçen hepdäniň käbir günlerinde Farab gümrükhanasyndan Özbegistana geçmek üçin nowaty duran yerli ýüklöwleriň sanynyň 700-e golaýlandygyny hem habar berdi. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada açaçan düşündürüş ýa-da maglumat bermeýärler. Adatlyga bu barada türkmen awto ulawlary agentliginden şeýlede Türkmenistanyň ministrler kabinetinin yanındaky Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak hem başartmady. Ýöne yerli ýüklöw sürüjileriniň gümrükden geçirilmeginiň bir neme çaltlaşdyrylmagy Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun üstaşyr ulaw mümkinçiliklerini östürmek üçin ulaw düzüminiň döwrewap deshalarynyň kuwatyndan dolu peýdalanmagyň zerurdygyny bellemeginiň ideýalyna gabat geldi. Döwlet başçysyny 20 oktýabrda ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdun Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň başlygyna awtolawlar arkaly daşalýan ýükleriň möçürini mundan beýlekde artdyrmagyň zerurdygyny hem nyltady. Ulawlaryň üstaşyr geçmek mümkinçilikleri goňşy Özbegistanyň prezidenti Şafkat Mirziýoýewiň geçen hepde Türkmenistana eden saparynyň dowamynda hem maslahat edildi. Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada 21 oktýabrda gol çekilen jarnamada taraplar daşary söwda ýükleri üstaşyr daşalanda nyrhlary mundan beýlekde amatlaşdyrmagy we amatly şertleri döretmäge gönükdirilen iýdigderli özara bähwitli hyzmatdaşlygy dowam ederler diýilýär. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri 1-nji iýundan başlap daşary ýurt ýüklöwleriniň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ýytyar berdiler. Şol bir wagtda yerli sürüjiler çäklendirmeleriň yerli üstaşyr ýüklöw sürüjileri üçin gowşadylmandygyny, özleriniň ala tutulmagynyň dowam etdirilýändigini aýdýarlar. Türk, Özbek, Kırgız, Täjik, Azerbaýjan ýüklöwleri ýurdun çäginden hiç ýyly päsgelçiliksiz geçip 3-nji ýurtlara aşýan mahaly biz Ak Badarda nowaty durmaly bolýar. Üstesinde de bize ýurdun çäginden çykmagy henidem ruhsat berilmeýär. Yerli sürüjiler ýüklü tirkegi Farab gümrük nokodyna çenli eltip, ol ýerde ony Özbek sürüjilerine gowşurýarlar. Özbek sürüjileri tirkegimizi ýerine getirenine ony tanarýaly bolmaýar. Olaryň tekerlerini çalyşýarlar, tentini, çadyryny ýertýärler we duruşyny zyana galýar. Dip marly sürüji sözünü jemledi.